53-lenji jelese Terjime Tefsiri Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiyai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'den Rabbimiz Allah Tebarek ve Teala'nın pak kelamından Sure-i Bakara'dan 197. ayete gelip gittik. Sure-i Bakaraň özi medeni diýilýär-de, ýagny Medine-i Munewwerede inen sura. Bir siz Kuranda suralaryň şu başlarynda Mekki ýazgylydyr başlaganda. Ýagny Mekgede inipdir şol aýat, şo sura. Umumy suratynda medeni suralaryň köpüsi Medinede inigli. Mekki suralary-da şo Mekgede inildi. Bolýar bäzän arasynda bir aýat, näçe aýat Mekgäňki-de Medenide inen boldy, Medinede. Ýa Medinäň suralarynyň içinde-de bolýar ki bir näçe sany aýat Mekgede inen bolsun. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz dessuryna görä şu aýaty palan ýerde goýuň diýip dessur berermişdik-dä. Onam indi sahabalar Medine Munewwerede gezip ýörler. Otam Altynjy ýyl, ýedilenji ýyl Mekgä gitýärler, sekizinji ýyl Mekgäni kafirleň elinden basyp alýarlar. Indi şo zamany jahiliýetden şon bize şu wagt pygamber wagtynda kafirler diýlende fakat şo iki däne şahy ýokmyka diýýäs-de, galan her näme telekeçilik bolsa şolda barmyka diýýäs-de. Ol hiç Hudaýa ynanýandyr diýemzok biz. Näme hiç bir pygamberlere ynanýandyr diýemzok olary. Şo suratynda bar ahym, namaz-da bilýändir diýemzak olara, araza tutýandyr diýemzak olara, haç-da etýändir diýemzak olara. Halyňky dogrusynyň beýlesi beýlälin. Pygamber Hudaý wagtynda müşrikler, döki tamam dünýäniň müşrikleň hemmesi Allah Tagalaga ynamy bar. Şolar namazy bilýärler, arazany bilýärler, zekady bilýärler, hajy bilýärler. Şu suratynda etikafy bilýärler, sile rehim bilýärler, sözde durmaklygy bilýärler. Ýöne muşkil nirde müşrikde? Muşkiller towhidde müşrikde. Bir Allaha sygynmaklyk we bir Allaha bolmaklyk. Bir Allaha görä bolmaklyk muşkildir, şonda müşrik. Özlerinden bir şey zatlar döredipdirler. Biz Ybraýym pygambaryň dininde diýip aýdarlar müşrik bolsa. Biz Ybraýym pygamberiň dininde diýip aýdarlar müşrikler. Wagty pygamber Hudaý şolar pygamber bolup gelende, şolar näme diýdiler pygamber Hudaý muhtelif Töhmet urýarlar-da. Bir töhmetler näme bolýar? Pygamberimize saby diýdiler şeýle. Saby diýen näme? Dinden çykan diýipdirler pygamberimize. Ýöne öz alyp barýan tertiplerini din bilýärler, pygamberiňkini din bilmeýärler. Saby diýýärler pygamber Hudaýa Dinden çykypdyr bu diýýärler. Ýagny owal özlerini ähli dine millet bilýärler. Özlerini ähli dine millet bilýärler. Biz Ybrahymy diýerler müşrikler şolar özlerine. Oňa Allah tebarek we taala näme diýýär? Mä kana Ibrahimu ýahudiýýa. Ybraýym pygamber bir jahany pygamber. Hemme milletleriň arasynda şol söýlüpdir. Allah taala şoňa has bir mähbubiýet beripdir. Oňa ýahudiler diýýär, Ybraýym pygamber biziňki diýýär. Mesihide diýýär, ýok biziňki diýýär. Onsoň pygamber sallallahu aleyhi ve kafir müşrikler bar, olar da biziňki diýýär demişdi. Allah taala hemmesini red etdi ýaşlar. Mä kana Ibrahimu ýahudiýýa. Ybraýym pygamber ýahudi däl. Wala nasraniýa, mesihi-de däl. Walakin kana hanifen muslima, batyldan gewren çeken, Allaha baş goýan, we ma kana minel müşrikin, müşrik kafyrlardan-da däl diýýär, görýäňmi Hudaý Tagala. Her haýsynyň iddialary barmyşdyk şeý diýip. Indi o bölek gürrüňe girmäli, ýöne gürrüň şu başy dersimizde Pygamberimiz indi Mekgäni basyp aldy kafyrlar bilen, musulmanlar kowlugly. Indi musulmanlar haja gitjekler. Ozal şu haja gitmeli bolanlarynda şo zamanda kafir wagtynda ýaňky ähli Mekge ýa sahabalar iki soňra musulman bolupdyrlar, şolar bir seri ähkamatlary hajdan üýtgedipdirler diýýärler. Haj etýärlermiş kafirler, müşrikler. Ýöne Allah Tagalanyň Ybraýym pygamber Hudaý getiren dininiň aýdan hajyny üýtgedipdirler diýýärler. Bir üýtgetmekdigi nämişdik? Hajyň öz aýlary bar. Dört däne haram aý bar, Erejep, ýaňy geçdi. Erejep aý. Şu Erejep aý ýeke-de. O aňyrda ine Araza aýtdan soňra Şewwal, türkmen näme diýýär, Meret diýýär-de. Şewwal, Zilkada, Zilhajja. Şu üç, dört aý haram aý, oň haj aýlary näme, şol Meret aýdan başlaýar. Meret aýyň başyndan indi sen farz haja, ýagny ihram alsaň bolýar. Meret aý, Şewwal, Zilkada, Zilhajja. Zilhajjanyň on güni. Şo gurbanlyk bar-a, gurbanyň on güni. Şoňa çenli indiki haj farz boldy. Ondan soňram digi haj farz. Parz haj edip bolmaýar. Nefil ýaňky ady näme? Umra hala wagtyň edamaly ýogsam. Emma şo günlerde umra bolmaýar. Şo günlerde haj farz etmeli hakykatynda. Ozaň bir pygamber Muhammet wagtynda kafir müşrikler näme edipdirler? Bular şo hajyň aýlary bar-da, hajyň aýyny degişdiripdirler şolar. Hajyň aýy Meret aý, Zilkada, Zilhajjadan on gün boldy-da. Indi olar näme ederler? Degişdirerler emişdikler şuny. Näme üçin degişdirýärler? Şol dört däne haram aý bar diýipdir. Erejep aýy, Zilkada, ýa Şawwal, Zilkada, Zilhajja. O bir haram aýlarda kulyň uruşmaly däl diýip etigatlary barmyş özleriniň. O bir demde uruş orta gelermişdik. Indi uruşmasam boljak ýa. Näme edeýin indi? Hamana Zilkadada haram aý uruşmaly däl-dä. Eý Zilkadany bu gezek o Rebiulawwal oklarlamışdyk-le. Zilkadany o hem Rebiulawwal elam ederlemişdik-le. Dördüsi deň bolsa bolýa-da diýerlemişdi özlerine bilýäňmi? Haram aýy haram aý Hudaý Teala dördi haram etdi. Zilkadada uruşmaly bolýarlar, Zilkadany oklaýarlar, Rebiulawwaly geçirýärler, Rebiulawwaly Zilkada geçirýärler, munaka uruşýarlar, gan dökýärler. O näme etdiňiz, Hudaý Teala dört aý haram etdi ki. Aýtýan dogry ki, dört jaýynda duz ýerler ha olar. O biziň bir ýolumyz salýanymyzda bir Hudaýyň bendesi gülmez zat däl, elbetde ýadyma düşdi, gülki tutdy. Ol namaz, namazyň, namazy Hudaý Teala wagt goýupdyr-da. Bäş wagt namaz jaýynda okymaly. Ohm o näme? Hudaý menden sanap, sanyny alsyn diýip bar-a, bersin bir gudan okaýa-ha. Dünýeden gitdi bu wagt. Eşidýäň? Menden Hudaý sanyny alsyn diýip ýaty. Aý, baba, taýpany sen aýtmajak bolýan, palan. Beýtmeli-dä şuny. Men kiçijik molla kim onda. Hudaý seniň wagtyny beripdir, bir Hudaý menden sanyny alsyn diýýär. Bular-da şoparym nauzubilla, ýagny Hudaý Tagalanyň goýan hökümleriniň jaýyny üýtgedipdirler. Hudaýda şeý diýipdir, bular jaýyny üýtgetýärler. Onsoň şu wagt şu öz türkmençiligimizde şu wagtda bar zat. Şuňda dogry Allah teberek we teala şu aýaty şoň hakynda indiripdir. Sebebi nuzul şo. Emma garada ki sebebi nuzul fakat şo 1400 ýyl mundan ozal bolsun. Şu zamanda-da haýsy bir adam Hudaý Tagalaň şeýtmeli diýen zadyny başa borum etseň sen-de şony üýtgeden adam bolýaň. Hamana biri näme Allah teberek we teala bize sadaka ber diýipdir. Sadaka bermeli. Öli ýaly hantama sadaka bermeli. Ölä sogap bagşa. Türkmenler gelipdir şony üýtgedipdirler. Aýy, gyrky, ýüzi, annalygy, penşenbe güni we şerigatyň wagt bellemedik zadyna wagt belläpdirler bilýäňmi? Şuňa şerigaty üýtgetme diýerler. Bedgat diýerler şuda başga zat däl ýagny. Şerigatda o nägat ybadatlar bar, wagty belli, dogry şo wagtynda etmeli. Nagat zatlar bar şerigatda wagty belli dä, wagt bellemeli dä şoňa. Düşündirip bilýäňmi aýtýan zadymy? Şuňa şerigatda wagty belli ybadatlar bar. Bilemin şu azany-da jaýyny degişdirgil ha. Haçan inälik hem azan, ine azan diýen, hajaý, ine haja gitjek bolanlarynda metjide baryp azan çekýändirler. Kitapda ýok. Kitapda ýok azan şo bärden bejeripdirler bilýäňmi? Şerigatda ýok zady bar etdirler bilýäňmi? Onşa taýdan çydaply külen yslam diýeniň özi şi, aha aýdylana görä bolmaly. Diýlene görä bolmaly-da, üýtgetmeli däl. Sen şo özüň ata, ene, oglangyşaňma bir zady buýurýaň şeýt diýýäň-da, şo seň edenden üýtgetse näme diýýäň sen şoňa? Sen bir zady buýrupdyrsyň, şeýt diýipdirsiň-da, oňam şol, şol üýtgetýär. Sen gaty gaharyň gelýär-da. Ýa beýtme diýipdirsiň şoňa. O meň niýetim dogry diýip etse näjek bolarsyň sen şony? He? Söýersiň sen şony. Eý suratdan şerigatda etme diýlen zatlar bar, aý biziň etdiň niýetimiz haýyr. Biri näme gabryň öňünde pygamber namaz okymyla diýipdir. Aý biziň niýetimiz Hudaý ahym. Niýetiň Hudaý bilen bolan bolmaýar. Şu aýdylana görä bolmaly. Şu otam bir ulakan şu öz aramyzda şu bedgatlaryň zatlaryň gürrüňi hemmesi şuňa meňzeş bir gürrüňle bilýäňmi? Hem aýata baraýyn. El-hajju eşhurum el-hajju eşhurum ma'lumat femen ferada fihinnel hajja fela rafasa we la fusuka we la jidale fil hajj we ma tef'alu min haýri ýa'lemhullah we tezewwedu fe inne haýraz zadi taqwa wettekuni ýa ulil albab. Awalky bölegini açyklaýyn. El-hajju eşhurum ma'lumat Haj belli aýlar diýýär Hudaý Taala. Om 73-nji aýat sureýi Tobäni baryp okaýaňda Allah Taala şoň aýlary degişdirenini aýtýar. Innemen nesi'u ziýadetun fil kufr yudallu bihillezine keferu yuhillunehu ama we yuharrimunehu ama liwatiu iddete ma harramallah. Häki dört aýda ogurlajak bolýarlar diýýär-de. Allah Taala şeýle diýýär, gümrah bolan adamlar diýýär-de, bilýäňmi? Hajyň aýlary belli onda şu hajyň aýyny dogry şu hajyň öz aýlaryny etmeli. Hop yzy näme diýýär? Femen farada fihinnel haj Her kim indi hakga ýürekden niýet edip haj etjek diýip. Fela rafasa we la fusuka we la jidale fil haj. Haja gideňde Hudaýa rafas bolmaly däl diýipdir. Fusuk bolmaly däl diýipdir, jedel-de bolmaly däl diýipdir. Şu üç zat haçda beter kän bolýar diýýär. Men haja gidip göremek Allah nesip etsin hemmejigimize. Şu şulyk ýer palança wagt sen zenan oglan şoňa söhbetdeş bolmanýaň. Agram düşýän ýer näme? Awwal Allah Taala haja gideňizde fela rafasa Zenana bilen söhbetdeş bolmaklyk, jynsy gatnaşyk dursun, şoň hakyny keplemek hakyň ýok diýýär Hudaý Taala. Rafasa küllen şoňa degişlikde aýalyň bilen şohy etmeli däl. Hiç kim bilen şohy etmeli däl ýani şol ugurda. Ýürek isläp duran zady, wagt geçipdir, on bäş gün, ýigrimi gün, bir aý, görseň, meret aýyň başyndan gidip şola, dört aý şol Mekgede bolýanlar bar-da. Başda şu wagt öz ehram baglap gitse, barmaly ýerinden, şu mutdatda şoň hiç bir gürrüňini etmeli däl. Ondan soňam, Ve lâ fusuka diýýär Hudaý. Telek iş etmeli däl diýipdir-de. Hiç bir sögüşmeklik, jedelleşmeklik, teline kakmaklyk, Ýüzüne urmaklyk, şonuň hiç haýsy haçda bolmaly däl. Ve la jidale fil hac, jedeleşmeli däl diýýär-de. Entek zatdan çürim diýýär, haja gidenler aýtýarlar-da. Görseň diýýär, gyýyk-çyýyk diýýär, otagdan çürim dawa, çörekden çürim dawa, ýene bir zatdan çürim dawa. Heý bir entejik bir aňyrdyr, bärdir bir erzişi ýok, o-da hem bir has bir ybadatdan çürim gidipdirsin-dä, bilýäňmi? Şo tada gaty giň bolmaklyk gerek ýagny. Hemme ýerde-de şoparyňky, hemme ýerde-de telek iş etmeli-dä, hemme ýerde-de bar hem öz jaýynda jedelleşmeli-dä. Emma şo Mekgede sen aýtýanyň hak-da bolsa, nahak-da bolsa jedelleşmeli dälden ýaly. Hiç bir suratynda telek işe barmaly dälden ýaly. Hop, ondan soňra we ma tef'alu min haýrin, haýry bir gaý iş et, gowy iş ediň Allah taala şony bilýär diýýär. We tezewwedu diýipdir. Zade rahat alyň diýýär. Gideňizde diýýär, zade rahat alyň. Muny haçan düşünip bolýar? Sebebi nuzuly bar. Ähli Ýemen Ýemenile Pygamber Hudaý Ýemeniň imanyny öwüpdir-de, Ýemenileň imanyny öwüpdir. El imanu Ýemeniýe diýip gelýär-de, iman Ýemeniň imany diýipdir-de. Hikmet de Ýemeniň hikmeti diýen gürrüň gelýär. Oňa Ýemenileden bir belli sanly adamlar Bula haja gaýdanlarynda inna mutawakkilun diýen, biz Hudaýa tewekkül etýäs diýip gülen zady zat goşun iýer içer almajak çykyp gaýtýarlar name. Şonda Mekgä geljek bolsaň Mekgä-de gelseň palança wagt galmaly-la indi garny aç suwsuz oň çadyryna baryp oňa baryp muňa baryp bar hem kellen alennas adamlara ýük bolýarlar. Allah Tagala diýýär we tezewwedu diýýär zada rahat alyň Eşegiňizi alyň fe inne haýra zadi takwa diýýär. Iňki ulakan tuşa näme diýýär, ondan mundan sorag etmelilerden diýýär-de. Ýagny gedaýy etmelilerden, ondan mundan dilenmelilerden diýipdir. Hawa. Wettekuni men Allahdan gorkuň ýa ulil albab diýýär. Eý akyl eýeleri diýýär Allah Taala. Onsoň şu taýdan ýagny şu günki günde haja gideňde dogry sebebini zurşy her bir sotup haja barsak hiç kime ýük bolmaly dälden şeýläk baramda. Senem manyň puluň-da bar, zadyň-da bar, onda-da Menä zadyrahelame aldym diýipdi, ýene-de başga bir adama hiç bir zähmet bermeli dälden ýagny. Başga bir adamyň maly bize haçan halal bolýar? Ýürekden şoňa razy bolsa halal bolýar-da. Emma sen ýanyna baryp oturýarsyň, o-da iýer-içer özünde mygdarça ezafa zat-da ýok. Çäräni tökedip gel iýseň diýebilýär, ýürekden razy däl ýöne. Halal bolmaýar şo. Biri saňa bir zat berende şol ýürekden halal bolmaly. Onsoň şu wagt ýaňky mirasyň gürrüňinde aýallar olary ýüze galdyryp, aý maňa gerekýä diýdirýärler-ä, halal däl şo bilýäňmi? Aýallygynyň çyndan saňa berjegi çyn bolsa ber aýallygyny tämini, alsyn öz eline, guý kartjagazyna, geçjek bolsa soňram geçsin bilýäň. Ýüze galdyryp, haýsy bir adamdan mal alsaň, şu adamzada halal bolmaýar. Ruderwasi diýýärler bilýäňmi? Ruderwasi goýmaly däl. Utan, ýagny zol esrar etmeli däl. Ýagny käte adamlar takyşlar bilýäňmi? El çekenak. Ahun agşam maňa berada diýip dur. Baba bir bir aýtýar, iki aýtýar, üç aýtýar, goýanakda bilýäňmi ony? Ahyr dosty kepjeni maňa berada. Jan dost maňa berada. Ahyr ýüze galyp berýär bilýäňmi? Şu alan adama halal bolmaýar. Belki näme etmeli? Ol ezafa maly özi razy bolsa berer. Şeýdämi? Ýogsam-da şu puluny diläp almaklygyň özi bir gelşikli zat däl ýaly. Şu suratynda. El hajju haj el hajju haj eşhurun ma'lumat belli aýlar femen farada fihinnel haj haýsy bir adam ki öz nefsine lazym aýlandyrsa. Şol hajy haj etjek diýip indi hakga niýet etdimi, Felâ rafese pes onda rafes bolmaly däl, dabaýy jema, ýagny jynsy gatnaşygyň şogyta bolmaly däl. We lâ fusuka telek iş bolmaly däl, we lâ jidâle jedel-de bolmaly däl, fil hajji şo hajda galan wagtda bolmaly diýen gürrüň ýok ki. Ýöne galan wagtda hop jynsy gatnaşygyň gürrüňi muşkili ýok, öz halal bolan. Zat bilip etmeklik gerek. Bir dereden ýalkan, bir dereden gargan diýipdir diýýär-ä. Şu Kurandan çykarylan kep, haýsy bir haýyr iş bolsa şaýat Hudaý şundan maksat bilip bolmaz. We belli däl, entejik günä şaýat şundan Hudaý tutsun biz bilýäňmi? Entejik günäden gaçmaklyk gerek we entejik sogap etmeklik gerek. We ma tef'alu min haýrin ol bir zat etýärsiňiz haýyrdan sogapdan ýa'lemuhullah Allah şony bilýär. We tezewwedu indi haja gitmek bolup dursuňyz zada-rahmetden gorkmaklyk diýip. Wettekuni gorkuň meni Alladan ýa ulil elbab eý akyl eýeleri. Kimden gorkmaly Allah Tagaladan gorkmaly. Näme diýip şo hemme zadyň şoň elinde. Hemme zadyň şoň elinde. Kalbyň-da şoň elinde, hemme zadyň şoň elinde. Şundan şondan gorkmaklyk gerek ýani. Hop, baýatyň gürrüň tökenli, ylha edindi, Leýse aleýkum junahun an tebtegu fadlan min Rabbikum fe iza afadtum min Arafatin fezkurullaha indel meş'aril haram wezkuruhu kema hedakum we in kuntum min kablihi leminez-zallin. Bu tada adamlar haja gitýär, Allah Tagala diýýär, haja gidip tijaret edeniň aýyby ýok diýýär-de. Bak sen niýetiň haj. Käbe diýip barýarsyň, ýöne malyň zaba aý nesip etse bir zat alyp gaýtmaly bolsa alyp gaýdaryn. He? Äkelip-de satmaly bolsa sataryn. Ýa şo tada barýarsyň bir mamlaý bir zat ýa bolýa çem gelýär etseň-de edaýaň. Şundan Hudaý Tagalaň nehy eden zady ýok. Wagt diýip niýetiň halys Haj diýip gidýärsiň gapdan oda nesip etse edamaly munda-da bir hiç bir aýp ýok ýani. Leýse aleýkum junahun siz üçin hiç bir günä hiç siz üçin günähi ýok an tebtegu ke siziň talap etmekligiňizde fazlan min rabbikum öz Rabbyň fazlyndan tejaret bilen alyweru bilen Allaň fazlyndan şoda talap etýärsiňiz şunda hiç bir Hudaý Tagalaň aýby ýok diýip. Emma, Fe izâ afadtum min Arafatin, indi dokuzynjy gün boldy, Arafadan geldiler, indi nirä gitmeli? Muzdelifä gitmeli indi. Muzdelifä garşy gitmeli. Gije şeýle näme etýärler? Gije şo tada galýarlar, şeýle dälmi? Şo suratynda, otam şo tak barmaly bolanda barahym, şo tada Allah Tagala diýýär, Köpden köp şo tada Hudaý Tagalany ýatlaň diýipdir-de. Arafadan Muzdelifä gitýärsiň, gije şo zada köpden köp Allah Tagalany ýatlamaklyk. Fe iza afadtum min Arafatin her wagty ki siz Arafadan öwrülseňiz, Arafat dagdan, fezkurullaha siz Allah Tagalany ýatlaň indel meş'aril haram, Meş'aril haram diýip şo zada bir dag bar, şo zada köpden köp Allah Tagalany ýatlamaklyk ýagny. Näme Hudaý Tagala şeý diýipdi? Şo şo zamanda şol kafyrlar öz ötenlerini geçenlerini şo zada öwrülemişdikler. Häki jeňdäki eden batyrçylyklaryndan, edermençiliklerinden, ýene bir zadyndan şol Arafatdan öwrülenlerine şu taýda şolardan gürrüň ederlermişler. Wede Kuran şuny aýdyp otyr ki, şo zamandaky kafirlerdäki haç bir şey galat zatlar bar, şolary esla edipdir Hudaý Tagala. Hac etmäni, hac etmeýär diýen gürrüň ýok. Hac etýärlermiş gene üýtgeden ýerler bar. Hudaý Tagala şony näme etipdir? Dogrulapdyr, bilýäňmi? Haçan dogrulapdyr? Pygamber şo awwal hajyna dogrulapdyr şony. Owal haçan dogrulapdyr? Biziňkiler haçan dogruljakka? Şu wagt biziň hüjrelerimiziň içinde mahsus bir sürü hüjreler bar. Mahsus bedgata goşulmana dessur berýärler. Goşulmasaň bolmaz. Nädip bolmaz? Ýuwaş-ýuwaş etmeli. Ýanda bir sefere gidip geldim. Ahunlaryň biri näme diýýän bilýäňmi? Biziň tertibimiz Mowlana Abdyleziziň tertibi diýýän ha. Mowlana Abdyleziz kim bolýar? Şi bani Mesjidi Mekki Zahidan biziň tertibimiz şoň tertibi. Oň tertibi näme? Ýuwaş ýuwaşdan aýyrmaly diýýän ha. Onsoň men diýdim, şeýtan adam her hal alajak bolsa alýar. Garaz towjih etmek bolsaň towjih etýär-de. Mowlana Abdyleziz rahmetullahi men bir dessan aýdaýyn. Mowlana Abdyleziz rahmetullahi hakynda Mowlana Çabahary bir wagysyny aýtýar. Nedaýy Yslamda şuny ýazypdyrlar. Bu diýýär, men diýýär, Zahydanda işim düşdi diýýär-de, o irräň wagty. O ta Kurada maşynam bar wagtlary. Çabahar barmy, Zahydan barmy, nägadar, näçe ýüz kilometr ara bar. Şeýt 600-700 zat bolsun bilemok. 8, 9 Şeýlemi? Onsoň, on geldim diýýär Çabahardan Zahydana diýýär. Otam diýýär, ol hem diýýär, agşam namazy diýýär. Ohm meni ymam etdi diýýär Molana. Sen ymam bol diýipdir. Molana çagyryp men ymam boldum diýýär. Ohm farz okyp diýýär, soram diýýär, sünnet okydyk diýýär. Sünnetden soňra Molana diýýär, adamlar üýşüp diýýär, desti jemi doga etdi diýýär. Indi sünnetden soňra üýşüp doga etmek ýokdy kitapda. Farz namazyndan soňram üýşüp doga etmek hemişe gide. Ol käde edipdir pygamber, käde etmäpdir. Ol her kim özüne edipdir. Indi üýşüp doga etjek bolsaň käde edamyl, käde etmeli däl. Mufti Taky Hafizullah fetwasy şo. Ony men-de geň galdym diýip, näçe bolýar Mowlana Abdülaziz rahmetullahi aleý sünnetden soňra üýşüp doga etýär, bidgat kimmi diýdim diýip içimden. Indi men-de keplemedim diýýär, Mowlana-da maňa keplemedi diýýär, men elimi galdyrmadym diýýär-de. O maňa zat diýmedi diýýär, men-de oňa zat diýmedim diýýär. Boldy, gitdim diýýär olam. Olam bir aýdan ne urup geldim diýýär. Olam ýene eýni bir muret, Mowlana diýýär, hom şolam mesjide bardym diýýär, ymam o bolupdyr diýýär, Mowlana bolupdyr rasa. Indi sünnetden soňra-da üç doga etmän aýrypdyr diýýär. O men geň galdym Mowlana diýdim diýýär, näce boldy diýdim diýýär, sen awwal agşamdan soň üç doga etdiň sünnetden soňram, indi doga edeňak diýdim diýýär. Onda awwal mollalygyňy sabyt etmeli, osam aýtmaly adamlara diýip diýýär. Sen mollalygyňy sabyt etmeli diýipdir. Indi aýtýanyň bir bir ýol oýnapdyr-da Mowlana Rahmetullahi aleýh, emma bir aýda, iki aýda, üç aýda aýrypdyr şony. Biziňkilerden 60 ýyl geçigil-ow. Haçan aýyrmaly? Haçan aýryljakçy bilýäňmi? Nirden başlamaly şony? Biziň tertibimiz Mowlana Abdyleziziň tertibi agzyny dolduryp aýtýar ha täze. Mowlana Abdyleziz-ä näçe aýdan aýrypdyr. 60 ýyl bäri şeýdip ýarsyn-a Gurbanguly. Nädip aýrylan aga? Mowlana Abdulkerim sahip ussat şu wagt Riýasede goş Oň bilen şu zatlary gürrüň berdim ussat şeýle şeýle şu forum şeý diýerler beý diýerler. Onda ýaňy näçe nefer diýdi. Palan ussan meň ýanyma geldi diýýär. Olam diýýär, ot näçe bir ahun, ony Molana, Mola Abdykerim aýtdyr-da, Molana şeýle-şeýle, şu bedgatda biziň ussanymyzdan aýrylan-ak diýdim diýýär-de, diýip aýtdy diýýär. Men-de diýdim, hä, goşulýan-da soňdan, hawa diýdi, goşulsaň haçan aýrylmaly diýdim diýýär. Sen wagty bedgata goşulýaň, sen täýit edip durň dagyny. Hakça diýip dursaň, a sen ämin diýýäň, millet nämem bilýär. Oň biziň tertibimiz Molana Abdylaziziň tertibi diýip aýtýar diýýär, bilýäňmi? Oşo biziň öz äkiden tertibimiziň hakynda irad alýarlar-da, bilýäňmi? Şo jogap berseň o-da. Aman ahun ýalňyşdy bir zat diýýär. Nämäni ýalňyşypdyr? Awwala hüjre salmalyşy diýýär-ha. Kepsiz, gürrüňsiz Aman ahun gelmeli mantaga, hiý zat ýok ýaljak. Hüjre salmaly, metjit salmaly, zat etmeli, molla okytmaly. O mollalary ösdürmeli, mollalary ders bermeli, ahun etmeli, ohm ýuwaş-ýuwaş milletiň arasynda jaý açyp aýtmaly-ha. Men şeýlem diýdim. Men Baýjan ahun tagsyr aýtdy-da diýdim men. Ahun bolup aýtdy diýdim. Tagsyr bolup aýtdy diýdim. Bäş ogluny ahun edip aýtdy diýdim. Hüjresi-de şolaňky diýdim. Hüjre paý erkeňki-de, Heliliňki-de gapdalyndan diýdim. Jyňňy-da şolaňky diýdim. 50 ýyl, o-da bir näme türkmen palanyň ýalak diýerler. Azajyk kiçijik obada men şol obada ýaşap ýaňa şo wagt. 50 ýyldan soňram nap tagsyr men diýip duran adam aýtdy, näme boldy diýdim. Kötüň özi dört böldi diýdim. Kötüň özi dört böldi diýdim. Sen her wagt aýtsaň şu gürrüň bar-da. Sen tagsyr bol. Erjahun Tenah, Erjahun Hanefi meger tam meýtagdandan Wehhabi diýmediler näme? Hüjresizdimi? Mollasyzdymy? Bula ýene özüň allamak, eşidýäňmi? Behterin ol bu pygamber Hudaý salam Muhammede emin müşrikda. Gazy Mekke müşrik şo. Haky aýdan güni Muhammede diwana diýildi. Sen haky her wagt aýdaga sen. Bulaň hemmesi bar ahym. Ýaňky bar ahym bir näme diýip gürleme bolamasyn. Bir jydamak gerek şu gürrüňlere eşidýäňmi? Şu ýük bar da hulasa agram bar, agram bar. Şu agramly götermede gürrüň bar. Ha bu ýerde bahana tapýarlar, beýtseň, o şeýtseň, o etýäň bolsa ediberiň görýär, indi näce etýäň. Oň arada bir diýipdir, şu Amanlahyň jamaty öwgeden aç diýipdir. Şeý, o dos oglan oňa aýdyp bildim diýýär, ussatdan bu içimde siziňki döwülip batanak dedim diýýär. Hawa. Amanlahyň jamaty öwgeden aç, siziňki öwgüp batanak dedim diýýär. Biz ola jamatyň öwgütmez, jamaat näme ahym? Allah razy bolsun babajan, bu zatlar meň ýüregimde ýok. Oň şu zatlar bar, men ýüregimde ýok, men hany ýadymda ýok ahym bir Düzägenler mekan salaýly, bir zat edeýli. Allah şaýat gyl ýalak ýüregimde men şu zatlar ýok. Bir de kömekçi boljakdyk. Din össün agajan. Ha din össün biziň şo meň niýetim şo. Bu da görsem ýok bu jire dämişik bulaň din diýenleri. Bulaň din diýenlerine bulaň dawat ýolunda bulardan öwe düşmeli. Hemişe şu etekde şeýtip gezmeli ha. O wagty bir Hudaý oklaýa sen nädip sen ýyl okajak şony. Hudaý oklaýana ýyl oklap bolýar men Gurbanguly. Hop yzyna aýdyp durmaň sen gürleme bolamyň. Şu suratynda. Leýse aleýkum junahun siz üçin hiç bir günähi ýok. En tebtegu fadlan min rabbikum öz Rabbyňyzyň Allanyň fazlyndan tejaret bilen haýsy bir zat bilen talap etmeklikde Musa Mesih onda tejaretiň aýby ýok boldy. Emma fe iza afadtum min arafatin her wagtyky Arafatdan öwrülseňiz indi Muzdelifä garşy bolýar. Fezkurullaha indel meş'aril haram. Gije şu tada galýarlar. Meş'aril haramda köpden köp Allahdan ýatlamaly. Näme ýatlamaly? Wezkuruhu kema hedakum. Şu Allahnyň hidaýet eden tertibini ýatlaň diýipdir-de. Allah näme tertip hidaýet edipdir? Towhid bilen ýatlamaly Hudaý Tagalany. Näme? Şirki gaçdyrmaly däl. Enşa Allah Tagalanyň towhidi beter möhüm. Namazda, diýanatda, yslamda iň möhüm zat näme? Towhid. Şo zaten namazda Sübhaneke Allahümme diýýäň-ä. Sübhane Rabbiyel Azim diýýäň. Sübhane Rabbiyel Azim. Sübhane möhüm yslamda. Şon şola Allah pak diýende oguldan pak. Mesihide ogul bar diýýär. Gyzdan pak, muşrikany Allahyň gyzy bar. Ferişdeler Hudaýdan gyzy diýerler müşrikler. Şerikden pak Hudaý Tagalaň. Ýok, şolar muşrikany Mekke Allah Tagalaň şeriki bar diýerler müşrikler. Allah Tagaladan gaýry ybadat etmeklik bir boljak zat däl. Şu zatlar bar ahim Hudaý Tagala yslamda bize başgaky edýanlardan parhly edipdir ýani. Wezkuruhu kema hedakum Allany ýatlaň hem çynany ki hidaýat etdi. We in kuntum min qablihi leminez-zallin. Bidun şek siz we in ine muhaffefe bolýar. We in kuntum bidun şek siz mundan ol gumrahydadyňyz diýýär Hudaý Taala. Siz ol gumrahydadyňyz, şu bir Hudaý Taalany towhidde ýatlamaklyk ýaly. Hop boldumy? Boldy indi. Ondan soňra Summa afizu min haýsu afadan-nasu wastagfirullah innallaha gafurur rahim. Bu taýda bir galat galat etýän işler barmyş. Hudaý yslah edip barýar, hä bilýäňmi? Indi gudrat musulmanlaryň ellerine geldi. Bilýäňmi? Siddik Faruk dört çaryýar pygamberiň ýanynda ençeme janfeda bar. Indiki gudrat geldi, indi yslah edýärler indi. Owal başarman durdular, indi gudrat geldi yslah edýärler. Bir galat kaýlar nämişdikler? Mekgäň ähilleri öz ýanyndan özleri biz ähli haram, ähli Mekge, biz şu Mekgäň hududyndan çykmaly däl. O başga adamlar Arafada gitse gitse biz gitmeli däl diýip, şo zada gitmeýär, şo zada gal, galýarlar ha kullen bilýäňmi? Allah Taala munda nehy etdi ki siziň beýtmekligiňiz dogry däl diýdi. Summa afizu ondan soňra öwrüliň min haýsu afadan nas ol bir daýdan ki adamda öwrülýärler. Siz şu Arafata baryp şu dogrusynda hajyň ahkamatyny şo dagda päk etmeli. Westagfirullah Allahdan bagşyş talap ediň. Innallaha gafurur rahim bişek Allah Taala bagşandyr mähriban. Kemçilik etdiler, kutaý etdiler, bura üýtgetdiler. Näme etmeli? Toba etmeklik gerek, bilýäňmi? Toba etmeklik gerek. Fe iza qadaytum manasikakum fezkurullaha kezikrikum abaakum ew eşedde zikra. Feminen nasi men yekulu rabbena atina fid dunya ve ma lehu fil ahireti min halak. Fe iza qadaytum manasikakum el wagtyky ýerine ýetirdiňiz menasik hajyny hajyň amallar tökenildi. Nol on biri on ikisi on üçi öwde bardy. Soň näme etmeli? Fezkurullaha kezikrikum abaakum Allah Taalany ýatlaň atalaryňyzy ýatlaýşyňyz ýalak diýýär. Ew eşedde zikra ondan-da güýçlüräk ýatlaň diýipdir. Şu şo zamanda şol bir höwürýet ötenlerinden geçenlerinden kän gürrüň etýärler ha olar. Hudaý Taala o gürrüňi goýuň diýipdir, ondan peýda ýok, Hudaý Taalany ýatlaň diýipdir. Näme bolam? Atalaryňyzy ýatlaýşyňyz ýaly ondan-da güýçlüräk Hudaý Taalany ýatlaň diýipdir. Indi şu taýda iki däne doga gelýär. Bir doga bar, fakat dünýä doga etýärler. Bir topar adamlar bar, dünýä doga etýär. Bular kim? Kafirler. Şonuň kyýamata imanlary ýok. Nagada adamlar bar, kyýamata imany bar, hem dünýä doga etýärler, hem ahyrete doga etýärler. Olar ki dünýä doga etýärler, Hudaý Taala dünýäni berse berýär, emma olara kyýamat ýok. Feminen-nasi bazy adamlar bar, näme etýärler? Men ýekulu Rabbena aýtýar ki Rabbena ýa Rabbi Allah, atina fid-dunýa maňa dünýede ber diýýär. Fakat dünýä doga etýärler. Ve ma lehu fil ahireti min halak. Kyýamatda onuň hiç bir nesibi ýok diýýär. Çünki iman ýok, bilýäňmi? Iman ýok, dünýä doga etýär. Sen doga etjek däl, sen dünýä doga et, ahyrete doga etmeli. Ve minhum bazylar bar, men ýekulu Rabbena ki aýtýarlar Rabbena ýa Rabbi Allah, atina fid dunýa hasana, ýa Allah şu dünýede gowulyk ber, ve fil ahireti hasana, kyýamatda-da gowulyk ber, ve qina azaban nar, bizi jähennemiň odundan sakla. Ulaika has şo jamata görä hem dünýäň pikirini hem ahyretiň pikirini. Şolara näme bar diýýär? Lehum nasibun mimma kesebu öz çeken zähmetlerinden şolara paý bar diýýär Hudaý Taala. Wallahu seri'ul hisab Allah Taala çalamjak hesap alýar diýýär. Ýagny ki ertir kyýamat bolanda adam atadan ta ahyry noktaýy kyýamat milliarda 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 adam barda bilýäňmi? Ýeriň aşagynda nagt milliard adam ýatyr. Şu wagtda 8 milliard ýeriň ýüzünde ýaşap ýör. Şi milliard milliard adamlaň hesap kitaby ýarym günde alynjak diýýär-de. Allah jelle jelaluhu hemen hesap kitabyny ýarym günde aljak diýýär. Allah Taala rahmet etsin şol güne. Wezkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Indi Allahdan ýatlamaklyk haçan? Ondan da aýtdy da, fezkurullaha kezikrikum, Allahdan ýatlaň, atalaryňyzy ýatlaýşyňyz ýaly, ondan-da güýçlüräk. Nägadar ýatlamaly? Wezkurullaha, Allah Tagalany ýatlaň, fi eýýamin ma'dudat, belli günlerde diýipdir. On biri, on ikisi, on üçi güni. Bärden gurbanlyklar çaldylar, zat etdiler, aňa hikmat daş edip, aňa gitýärler ahym. O eýýamy teşrik bolýar-da. Şo taýda ýene Hudaý Tagalany ýatlamaklyk gerek. Femen teajjele fi ýewmeýn, her kimde iki gün şo taýda bolsa diýipdir. Ine, gawusy on biri, on ikisi, on üçi şo taýda bolmaly. Bir adam on ikisinde gaýtjak bolsa ejaza. Ýöne gawusy näme? Gawusy onça kamyl bolmaklyk gerek. Femen teajjele fi ýewmeýn, haýsy bir adam ejele etse howlukda, fi ýewmeýn, iki günde öwrüp gaýtjak bolsa, Fela isme aleý, oňa günä ýok. We men teahhara, haýsy bir adam üç gün kamyl etjek, gijä goýjak, oňa-da fela isme aleý, oňa-da günä ýok. Emma kim üçin? Limen itteka, Hudaýdan gorkgaha diýipdir-de, bilýäňmi? Ýagny, şu zada galýar, başga bir teleke niýeti ýok, başga bir maksady ýok. Allah razy bolsun diýip şu zada üç gün galýar, gawsy näme? Şu diýipdir Hudaý Tagala. Wettekulla Alladan gorkuň, wa'lemû munda biliň, ennekum ileýhi tuhşerûn bişek şu Alladan ýaňa siz mahşur edilersiňiz diýýär, görden goparlarsyňyz, goparlarsyňyz diýýär. Şo zamanda Pygamber Aleyhisselam wagtyndaky kafyrlar öwrüläp direlmeli diýenler şeýderler çykar. Näme diýýär? Öwrüläp direlmeli, şoňa ynanmarlar çykar. Jort kesik ýaly. Şo öwrüläp direlmeklik bir adam iman ýüreginde jaýlaşsa, Ol adamyň kül zendigisi fark edýärde. Ýöne iman o dünýä bolanda-da şeýtan bir ýol oýnaýar musulmanlaryň arasynda bilýäňmi näme diýýär sen musulman ahym diýip aldaýar bizi. Sen lä ilähe illallah diýdiň ahym sen, sen Muhammed Resulullah diýdiň sen diýýär bilýäňmi. Biz jennete girmesek kim jennete girjek diýip bilenler-de bar içinde nag adamlar bilýäňmi. Haniki beýle däl-la. Belki biz lä ilähe illallah Muhammed Resulullah diýipdiris. Gorkmaly zadymyz näme biz munafyk bolamaýly. Biz şundan gorkmaly-da, Hudaý Tagalaň gana belli däl, makbulmyka, makbul dälmika, şi bize belli däl. Oňa şi ullakan gaýgy şoň üstüne bolmaklyk gerek. Hop, bu taýda gürrüň geçdi indi, yzda iki jamaatyň gürrüňi başlady. We minen-näsi adamlardan bazylary bar, şeýt diýýär diýýär Hudaý Tagala. Yzky aýatda-da we minen-näsi adamlardan bazylary bar, beýt diýýär diýýär. Adamlardan bazylary bar diýýär, bula bela nisbet munafyk adam bar. Ahnes bin Şureýk diýipdirler adyna. Zahyran iddiaýy musulmany etýär. Men musulman, ýa Resulallah, ýa Resulallah, bir dili bar diýýär özde. Allah şaýat diýýän ha, aýdan kepderine. Şeýdip başyň Pygamber Hudaý şuň kepleýşine geň galan çykdy. Şu bir adyny muhlis köp edýär diýýär-de. Şu bir özi muhlis köp edýär. Emma Pygamberiň ýanyndan turdumy, şu içi-de ot alyp barýar ha musulmançylykdan. Gurakyny oň heýwanyny öldürýär. Saman otlaýar, ekin otlaýar, kullen zerer bermäň yzynda. Kä adamlar bar, agam meriz ha. Özüňde Hudaý bermesin, özünde bolmasa üçin şoňa ha. Zat ýok, kullen töhmet urýarlar, hiç zat ýok ha. Zat ýerden kepgi gürrüň döretýärler ha. Tana başa çize kim mardum ne güne çize sa diýer, ýalan gürrüň şo. Bir zat bolmasa diýmerdi diýer, ýok ha, hiç zat ýok, tap-takyr töhmet urýarlar. Hiç zat ýok indi. Eger bir gylyň da häkisi ýok, ama ýüregi telek adamda bilen nisbet, ýüregi meriz adamlar bar, şola biriniň ösenini hoş de. Diýýän, bahylçylyk najur zat bolmaly Hudaý saklasyn ki, Adam ataň ogluna doganyny öldürdapdyr şo bilýäňmi? Bahylçylyk ýaman zat bolmaly Hudaý saklasyn. We minen nasi adamlardan bazylar bar. Bir adam dälmi? Şu zamanda-da şeýle. Şo zamany Ahnes bin Şoreýkmişdik-da. Zahyra iddiaýy musulmany ýetýär. Hudaý pygamber diýip bara dile bar, emma ýürek birde. Sandyk dogry dälde sadaja gürrüň bilýäňmi? Sandyk dogry däl. Zahyr başga bir zat, batyn başga bir zat. We minen nasi adamlardan bazylar bar, bazylar bar heleýlerden, erkeklerden men ýu'jibuke eý Muhammed Mustafa seni geň galdyrýar. Nämesi? Kawluhu fil haýatid dunýa şonuň keplemekligi şu dünýede bir kepleýär, bir dile bar diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem eý waý muň dile barlygyny şu formadan bolmaly diýip, pygamber-de kalpdan habary ýok. We ýuşhidullaha ala ma fi kalbihi we ýuşhidullah Allahny şaýat tutunýar ala ma fi kalbihi öz ýüregindäkini Allah bilen kasam diýip Pygamber Hudaýyň ýanyna gelip kasam içýär-de. Allah Taala näme diýýär? We huwa aladdul hisam Hany köşe betterini duşman şo diýipdir diýýär-de. Daşy bir zat, ýaňky içi başga bir zat, Hudaý saklasyn bilýäňmi? Indi bakyn näme teleke gylyk bilýäňmi? Men Hudaý Taala Erhamur Rahimin-de bilýäňmi? Mähriban terin, mähribanam şo. Şo-da ýöne ikiýüreklilikden geçmäpdir-ha. Düşýäňmi? Şo-da munafyklardan geçmäpdir-ha. Näp şu jähennemiň etegini okajak diýip. Oň şo taýda bar, şo öz dostlugymyzda, gatnaşygymyzda, aga, hoşuň gelmeýärmi, gelme. Hoşuň gelmeýärmi, barma. Hoşuň gelmeýärmi, gatnaşma. Salamaleýkum, waleýkimessalam. Neňki tarapyň gatnaşýaň, duz-çöregini iýýäň, ne, oturyşýaň, o yzyndan-da barahym barmak dürtýäň, bilýäňmi? Beter teleke gylyk-da, bilýäňmi, beter teleke gylyk. Hoşuň gelmeýän barma, agajan. Ha. Söýmeýärsiň, gatnaşma. Gidişme, gelişme, meselem, sen gatnaşyp durduň, sen diňe içiň-daşyň bir bolsun-da, neňki görende ejeke, daýza, daýy, ussat, palan, beýle-şeýle, emma beýläk gidenden soňram, ýüzüňe şeldir-şüldir, yzyndan näme diýýäň, türkmen? Yzyny aýdyp bolmaýar, şeýdämi, Mahmutjan? Yzyny aýdyp bolanok ýa. Beter telekeçilikde. Sap-sada bolmaklykda. Sanyň dogry bolsun agajyk. Sanyň dogry bolsun. Nagat gowy lokan. Näme eken? Wa minen nasi adamlardan bazylar ba, heleýlerden, erkeklerden me yu'jibuke eý Muhammed Mustafa, seni geň galdyrýa. Kawluhu fil haýatid dunýa şonuň keplemekligi şu dünýäniň hakynda. Wa ýuşhidullah Allany şaýat tutunýa ala ma fi kalbihi öz ýüregindäkä iki kepesi ant içýär. Wa huwa aleddul hisam halyňky şol betterin duşman diýýär Hudaý Tagala. Näme etýär indi? Pygambaryň ýanyna akgajan-da wakgajan ýa Resulallah, ýa Resulallah, turup gaýtdymy? Wa iza tawalla her wagty ki seň ýanyňdan ýüz öwürse, sa'a fil ardy ýeriň ýüzünde saý etýär, liyufside fiha fesat etmeklige. Wa yuhlikal harsa wan nasl zeraaty heläk etýär, nesli heläk etýär diýýär. Ýani gel bar ekin ot diýýär Hudaý saklasyn. Bir musulman eşegi öldüripdir diýýär. He, şejere duşman we gara zerer berjek-dä, bilýäňmi, Hudaý saklasyn. Allah Tagala näme diýýär? Wallahu la yuhibbul fesad diýip. Allah fesady gowy görmeýär ki, zat diýmänini ol söýdüginiň alamaty däl-ä, bilýäňmi? We iza qila lehu her wagt ki şoňa aýdylanda ittaqilla Allahdan gork, heý, Hudaýdan gork-a, o tada beýtdiň, bu tada beýdip gezýäň. Aňlanýar-da Hudaýda. Aňlanýar, ýüze çykýar-da Kuran boldugyň. O näme etýär? Ahazatul izzatu şony Öjükdirýär diýýär, tekepbur günähe diýýär-de. Ýüreginde tekepbur bar, kebe golan soň näme gaýtam, bitir öjügip, şo manahyň günähe sebäp bolýar diýýär. We iza qila lehu her wagt ki şol adama aýdylsa, ittaqilla Allahdan gork, bolup ýörşünden toba et diýip aýdylanda, ahazatul izzatu şony öjükdirýär, ýagny bermeýän gizan et diýýär-de terjimende. El-izzetu tekebbur bil ismi şo günähe Hudaý sen näme diýýär? Fe hasbuhu jehennem kafi şoňa jehennem diýipdir. We lebi'sel mihad ne gadar teleke düşeg diýýär. Düşeg otyň ha Hudaý saklasyn o dünýede Allah gorasyn. Sen hiç jehennemiň gürrüňi bar. Kuranda tesewwür edende sen bir ýerde oturyp oturmaklyk kyn bolýar. Aşagy ot. Bilýäňmi? Depesi-de gülem bagly diýýär bilýäňmi? Depesi bagly gaçmana ýeri ýok Hudaý saklasyn. Nagadar ot bolmaly, la ýuhyi, la ýemute we la ýahýa. Ölen wagtam zindigi-de ýok-da. Şo-ol gygyryp-çygyryp adam şeýle ýatjak. Allah gorasyn nähili jähennemiň ody bolmaly. Soram indi nagadar adamlar bar. Bula näme soram? Bula adamyň güli bula. Wa minen nasi bady adamlar bar. Men ýeşri, satýa, nefsehu öz wujudyny, ibtigaa merzatillah Allahyň razy ederekli özüni satýa diýýär-de. Dastan kimiň dastany? Dastan Suheýb Rumyň gürrüňi. Hezreti Suheýb razyýallahu anhu Mekgeden Medinä göçüp gaýtjak bolýar. Kafyrlar munuň yzynda çapdyrlar soň. Muň-da ýanynda oky-da bar, gylyjy-da bar. Onsoň bular ýüzlenip aýdypdyr, Meň mergenligimi-ä bilýäňiz diýipdir. Tagdaman iki ok bar, birden biriňizi ýanyma getirmen diýipdir. Soramda gylyjym bar, ta döwülýänçä-de urşaryn diýipdir. Ýöne ondan soň näme sen edaň, ýöne bir mamla edeý diýipdir. Mekgede palan ýerde, palan ýerde malym bar diýipdir. Men malymyň jaýyny aýlaýyn diýipdir. Kenizim bar, aýlaýyn diýipdir. Malym Allah men gutaryň diýipdir. Men gitjek diýipdir, diniň ýoluna diýipdir. Oňa kafirler şoňa razy bolup galdy diýýär. Şu aýat şoň hakynda inipdir. Wa minen nasi adamlardan badylar bar, men ýeşri, satýa, nefsehu öz wujudyny malyny berýär ýagny. Näme üçin özüni nejat berjek yslam üçin? Ibtigaa merdatilla ýöne näme üçin Allah razy bolsun diýip etýär. Şöhret üçin däl ýagny. Magam üçin mensep üçin däl. Malyny berýär, din ötsün diýip berýär. Diýanet ötsün diýip berýär. Şerigat ugrunda men ne azat bolaýyn diýip ötýär. Şular harç etýär. Wa minen nasi adamlardan bazylar bar, men ýeşri satýar nefsehu öz wujudyny ibtigaa merdatilla Allanyň razylygy derekli. Wallah Bar, mugyýatyň bar. Ha, sen biraz yza çekilýäň, ol din ösdün aga. Men men orta düşsem kep dörejek. O tarapdan o bolsa din ösjek ýöne yza çekilýäň. Goý din ösdün bilýäň. Ýa malyň berýäň. Şoňa mugyýetiň berýäň. Her bir ýagdaýda bir zady özüňden kemmeklik ke Allah razy bolsun diýip etmeklik bilýäň. Näme üçin ibtiga merzatillah. We hatda biz din lybasynda gezip ýören adamlar bar-a, biz beter habardar bolmaly. Dünýe mal derekli diýanaty betnam edamaly däl ýaly. Düşýärmi? Dünýe mal derekli dünýe mal hamana ussam bar kärgerim bar bir nemuna-da meň özüme piş geldi bilýäňmi? Ussam bar kärgerim bar hop ussa diýýän tabşyrýan kärgeriň gününi belli diýýäň-da bolýa. Indi soram kärger sökendim hawa osam kärger ussaň hany gürrüň düşýär. Näçe gün? O diýip dur 60 gün işledim diýýär. Bu diýýär ýok 53 gün işledim diýýär. Ara gürrüň düşýär-de. Amştada näme etmeli? Gürrüňi ikisi oturan şa gürrüň etdi, gürrüň etdi, boldy. Olam şu şu şägirdi razy etmeli diýen ştada. Näme diýip? Muny razy etmeseň erteki gün o öler bir gaş sakgal goýup milletiň hakyny ýer diýer ahyry. Bir million, iki million nirä gitmepdir gurban boluň. Goý gitsin, diniň abraýyny saklamaly. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Kän ýerde şeýle bolýar. Kän ýerde gürrüň tapjak bolup durlar, goý gitsin. Jan gitsin ahyryn, sen erkim janyňy bermeli Hudaýa, şo razy etmeli lazym ol zada. Malyňy bermeli, Allah razy bolsun. Şon ýalak haýsy bir mowzuýatdan, adyňdan, abraýyňdan, malyňdan, heýsiýetiňden etek gaçýaň ki, diýanat ötsün diýip bilýäň. Şolar Hudaý talak näme? Öz wujudyňy tapmaklyk bolup düşýär. Oň soňky kanunyny şuny aýdyp tökedeýin. Hop, ine indi Haj edipdirler, owal-da ýok ýok zatlar döredipdirler-de ortada, bidgatlar döredipdirler, şerigatyň ýok zatyny döredipdirler. Yslam diýenleri aňa teslim bolmaly. Näme diýseler bolýar. Kepde ýok, gürrüň ýok. Şu wagt biziň öz aramyzda musulmançylyk şu däl, biziň aramyzda musulmançylyk şoparym däl. Biziň aramyzda musulmançylyk gözdineşi. Näme? Yslamdan öz gowurýany seçýär. Muny etjek, ony etjek, aý etjek, sen et. Gapy tutup bermelidir. O bolýar. Nebsiniň söýýänini edýär, ýogsam galan edenak. Yslamyň gözdineşi diýerler muňa. Hudaý näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler, zenanlar, udhulu fis-silmi kaffe din yslama kamyl giriň diýýär. Kamyl girme diýen näme? O şo gapy dur. Aryf bir ýak bärde, bir ýak aňyrda orta dur. Girjek bolsaň gir, ýogsa çyk-da diýilýär-de. Orta-da durma-da. Gir-de içerik girjek bolsaň, daşarda buz ýaly bizi doňdurdyň, özüňde orta dur şeýle. Şoňa girmesizlik diýilýär-de. Orta durma. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler, zenanlar, Udhulu fis-silmi kaffe din yslama kamyl giriň. We la tettebi'u hutuwatiş-şeýtan şeýtanyň gadam basan ýerine gadam basmaň. O näme diýdi? Innehu lekum aduwwun mubin bişek şo duşman, şol şeýtan köre belli duşman diýýär-de. Köre belligini haçan bilýäň? Kuran bir zat diýip dur, milletiň, dostuň, ýaryň aýtýany dogry Hudaýyňka ters. Şeýtanyň aýtýany dogry şoňa tersligi şo taýdan belli bolýar. Onda inşallah gürrüň giňdi, indi size salyp gideris. Alla bize towfyk bersin, zata doga etmeli bilýäňmi? Bir zatda nagadar biz bilen zatda, bilen bilmeýän etýär. Nagadar da bilýär, imanymyz zeýif bolýar. Edibilmeýän etjek bolsa näme etmeli? Üç iş etmeli. Bir doga etmeli, ýa Alla maňa towfyk ber diýip. Bir de teleki dostlardan göwrän çekmeli. Teleki dostlardan göwrän bir de gawy adamlar bilen gezmeli. Hasda şu mejmualar bar, şu mejmualarda bir bir gün, iki gün, üç gün dindar adamlar bilen birde bolup bolasa bar inşallah taala. Ondan şonda ýüregiňde bir nur inýär-de, duýýaň-da, meňki boldy indi diýýäň-de, bilýäňmi? Şony diýjek bolsaň haçan şu mejmuada kän bolmaly. Gawun gawundan reňk alar diýýär-ä. Şo men gürrüň berdim, bu gürrüňlerden peýdalanmaklyk mundan Peýda, ulukan peýda näme şu imanly adamlaň jeminde oturmaklyk şunda täsir gelýär ýüregiňe. Şaýat özüň aňlaýan bolsaň birden ýüregiňe biraz inýändir şeýle. Bilseň. Käde-käde şu ýüregiňe biraz şeýle gelýändir şeýle şol. Şol ýürege bir has bir nuraniýet gelýär. Näme berekedine? Kalpdan kalba ýol bar diýýär-de. Şol bir enekas bolýar ýürekdäki imanyň nury. Eseri şol hotbugyz adama täsir goýýar. Wagtyňka Pygamber Hudaý sen sen at bakanda, düýe bakanda tekepburly bolýaň. Heýwan-a şo, heýwan. Keplän akdym, seň aýdan düşünen akdym. Heýwan bilen oturşaňda heýwan saňa täsir goýýar. Goýun baksaň näme ýuwaşak bolýaň. Mutawazy bolýaň diýip. Sen tekepburyň gitýär diýip dur goýma. Goýun heýwan-da. Wagty ynsan bilen otursaň nägadar gawy bolarsyň. Onça taýdan bolýar, doga etmeli. Gawy adamlar bilen gezmeli, teleki dogtany göwrän çekmeli. Ýogsam gawy bolup bolmaýar, gawy bolsaňda soň gawulyňy elden berýäň Hudaý saklasyn. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi.